arzu eden. Sağ olun. Cennetcan baktlı ol. Paran yerine ayağın düşüp elmedam atan öyle gülüp gelip gülüp git tutayım. Baktlı ellen biri ol. Sağ olun. Cennetcan baktlı ol. Paran yerine ayağın düştün en büyük ve pahalı ellerin biri ol. Qonşim cennet bagtly ol. Allah'tan öňe maşgalaňa hile hizmet eden bolsaň gaýnanyňa gaýnataňa da şolar ýal hizmet et. Durmuşyň elmetam cennet bagy al owadamma. Cennet baktlı ol. Paran yerine ayağın düşüp en baktlı ellerin biri ol. Cennet bagtly bol, hemişe öňünde toý bolsun. Qonşym cennet bagtly bol, baran ýeriň aýagyň tutsun, qonşulaň adyndan sowdum bar. Cennet bagtly bol. Qonşym cennet bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşa. Qonşym cennet bagtly bol. Baran ýeriň aýagyň tutsun. Cennet bagtly bol. Biletar. Köp sağ olsun aydan. Indi konuşların adından. Yaşırmadan niyetlenen soğuklar. İdindan hem yadiyalı suratlara galyas. Yaşır bilen bilelikler. Yaşırmada qoşurlanı, şeylede qoşurlayan soğuklar, toylu günden yadiyar alsınım. Yine de varamıdı, yine de odan ardular bilen, Şöhra Dağanın ekli kardeşleri, dökülmadanın işgallerini ulu hurmatlar bilen, toy saxtamıda, toy mikrofonu çağıryan, oğudan burada oturdu, oğudan ardularım, ekli aldaq dileyen mihmallar, cennet qıydın ağası, Şöhra Dağanın ekli kardeşlerini ulu hurmatlar bilen, toy saxtamıda, toy mikrofonu çağıryan. Oğudan burada oturdu, oğudan ardular, ekli aldaq dileyen mihmallar, Şöhra Dağanın ekli kardeşleri, hemeceğini saxtamıda çağıryan. Oğudan arduları yaşları yoluma uçun. Yürüytü ardular, ekli aldaq dileyen mihmallar, Şöhra Dağanın hormatlayan kardeşleri, Dökün Bağdanın işgalleri, hemeceğini saxtamıda çağıryan, aldaq dileyen mihmallar bar olsun. Alkış deyip bir zat bar. Müňläp almaklyk gerek. Gargys deyip bir zat bar, hüşgär bolmaklyk gerek. Şükür deyip bir zat bar. Herdem aýtmaklyk gerek. Köpür deyip bir zat bar, ýa-da gaýtmaklyk gerek. Sowap deyip bir zat bar. O bar ýerde şeriň ýok. Jogap deyip bir zat bar, gaçyp gitjek ýeriň ýok. Kömür deyip bir zat bar, onu yakmak hayırlı. Ömür deyip bir zat bar, onu yakmak hayırmy? Wagt deyip bir zat bar, ulany, sarpaly ulany. Bagyt deyip bir zat bar, guwan, baryny guwany. Anex adaq dile mihmanlar, emmejeňe saxtamyda çağıryan. Şöhra Dağanın kardeşleri, şeylede cennet qıydan daýlary bar bolsa, olaryň bilelikde saxtamyda çağıryan. Oğudan burada oturdum, oğudan ardulary, döwletli maşgala, davaran sebäpkärim, cennet qıyda ýoluma üçin. Hemeceňe saxtamyda çağıryan ekli, adaq dileyen mihmallar, Şöhra Dağanın ekli kardeşleri. Hemeceňe toy saxtamyda, toy mikrofonda çağıryan. Hoş gördük diýäs davaramyzda. Gutly bolsun toýlar, bagtly bolsun ýaşlar. Başsyna.
Barang olun, cennet on bağıtlı olun, paran yerine bak. Berekeler sağ olun. Salam hormatly toyumuzun edil mihmanları. Salamda son sözüm budur ki Kızıl Kümüş'ün könesi olmadı. Ene tanın bakası deyiptirler. Könelerimize aydılmadık söz, değilmedik söz kalmanlar. Ene atağınız zat, enem kebem atam kıvlam deyiptirler. Ene ata öz perdentinin, oğlunun kızının önüne 4 tane borcu var deyip gürrün ediyorlar. Birinciden oğlunun kızına ona at takmak, oğlunun kızını edeple terbiyelet yetiştirmek, oğlunun kızını takmede gönüktürmek, hem de öyle işletmek. Şular yalı belent mertebe iyi olup giden mehriban yenataları yine de bir kere kutlamana ihtiyar edin. Koy tutlayan toylarını oğmoldun. Toylar toya ulaştın. Kapıyını açan adamlar toy diye bastırırlar. Bozağını defelen adamlar toy deyip defeledirler. İyin pesküllerimiz sular yalı oldun. Cennet kıyı barın yerine ayağın düştün. Alnın açık buldun. Yolunuz ak buldun. Alnınız açık. Ay aydın giyiciler size yar buldun. Durnular da toynuk kuran havada kanatlı geleceğiniz size baktı yar buldun. Kalbe beslep arzuların acabın. Bereket eksilmesin Allah'can Türkmen saçağın. Ikbalı deydi utar bilen kıcağın. Gül ömrün mıdama toytomaza yar buldun. Inha baktın mağlayın açık buldun. Yine şokratsan inimiz bizim kardeşimiz. Dökün paylıya, döküncü. Ak kar yağlı karmıyit paylıya. Geyip durun eşin yağlı. Baktın ama ak kar yağlı oldun. Hudaycan dökülürümüzün köp oldun diye. Berekeller şokratsan. Sağ olun. Köp sağ ol Alipa. Gel Kuadağa gel. Şokradağın kardeşi. Alipası. Bastırın. Sağ ol Şokrat'ın. Ulan benim öteye dikkeler. Doğanın bağıtı mağlayı olsun. Kulüp oynap kulüp gelip dursun. Minnettar. Köp sağ olun. Ardılığın sağlığı olsun. Bir yadıyla soruda şöyle Şokradağa kardeşlerim bilen, yaşlar bilen bilelikti. Ana bugün davral toy münasibeti meşhur Şadada foto stüdyo davran hizmetinde şoň üçin yadıyla soruda üsmene çağıran Şokradağany ehli kardeşleri bilen bilelikti. Minnettar. Ine biz davaramydy süýjülükler bilen davaran sebäpkary Cennet Kıyı bilen bilelikdi. Cennet Kıyı'nın ehli klasaşları bağışsın başına teklif edýän. Ýöreýte toýluň üçin niýetinin bağış şampanlaryny süýjülük tortuny dağıtmak üçin. Ehli klasaşlar davaran sebäpkary Cennet Kıyı bilen bilelikdi bağışsın başına çağırýan işläderiňiz şähtiňiz açyk bolsun mehriban mehmanlar. Rekli klasaşlar, Cennet Kıyı bilen bilelikdi bağışsın başına çağırýan. Ýöreýte toýluň üçin niýetinen bağış şampanlaryny süýjülük tortuny dağıtmak üçin. İşländeriňiz şähtiňiz açyk bolsun mehriban mehmanlar. Rekli klasaşlar, emme jaňyda bağışsın başına çağırýan. Sağ oldurmuş. Sağ ol berenin üçin. Şükür saçağımda kemene okşarıp. Yönü adam çörek bilen adam değil, ona başka da ken dağıtlar gerek. Sağ oldurmuş. Sağ ol berenin üçin. Yağışların üçin, qarların üçin. Yönü yağış qarı juda kövrügüp, adamın hasrattan ölmüğü mümkün. Sağ oldurmuş. Sağ ol berenin üçin. İl deňinne ýar berdin. Ýöne ýaryň saçyny ýassyk edinip, ýatmak kılıgyna syganak berdin. Dahana söz verdin wasfyň diýeri. Dost verdin. Şol dosta münasip saýyp. Dost kıyın günün gerek, duşmanam berdin, şahtanam da ağlap biljek ajaýyp. Saglyk berdin.
duygu verdin köňlüme. Dözdüň meni kışın aňzak ýeline. Şu zatlaryň aşagyndan çykdyp iň soňunda galam berdin elime. Bu baglaryň gönü egri hatary. Günleriň müňdürlerenki. Adamlaryň sary aýralyklary elwan doşuşygy bar meninki. Gece gündüz galamymy oýnatdym. Havar sorap ýelden ýagyşdan goşdan. Aşagyndan çykar ýaly däl eken köp saat alan ekenim men durmuşdan. Ýönün üçin menne kinen bar ýaly. Berellerine alyan yuvaş-yuvaşdan. Ya da onun bolmasa şeylemi eyyem ayra düştüm niçe diyen doğuştan. Atın eğerinde tan soynayın. Yol var sey bövseyin odun halkasın. Köp saat berdim deyip kıynama menim. Berellerim üçün Tanrı yalkasın. Ekli saçlar bilen bilelikte cennet gidiyor. İte toylun üçün niyetinin bağış şampanını, tüyücülük tortunun dadiyarları işteylerin adı. Şehtine de açık olsun mehruami ihmalları. Ekli dostlar, emmeceğini diyansırmını yanına çağırıyorum. Durmuştu ödünü beyikte tutma. Sen näçe pes bolsaň şonu beýiksin. Metäç adamlary sen gyra etme, gaýtam kömek etsen şonu beýiksin. Elinden geläýse birje ýagşylyk. Ýagşylyk et. Allah berer garşylyk. Durmuşyň ýollary bize tawşyryk, ýagşylyk edäýsen şonu beýiksin. Ögünme jüýümde pulum kendi. Ya da ellerimde uluğ bar deyip, amen bay sen olsa garipsin deyip, kovmasan garip kapyňdan şonu beýiksin. Bu dünýä 5 günlük her kim gitmeli. Iň soňunda bu dünýeden ötmeli. Ötmäken bu jahanda adyň goýup gitmeli. Ýagşylykda tanalsaň şonu beýiksin. Ekliklataslar. Ýaşlar bilen bilelikde toylun üçün niyetine seyircilik tortunu dadiyarlar. İşteylerin adı. Şehtine de açık olsun mehruami ihmallar. Edid Allah'ın senden etçek dilegim. Ki saada iman dilüne salma var. Bir gün bay edersin, bir günüm garip. Nefsimi ızdandırına salma var. Rızkıl devlet berip bir gün bayatsam, altın kümüş mal mülkümü kän etsem, 6 ganat, 8 ganat joy tutsam, baylygymı dostumdyryňa salma var. Oğul ýürüp gyý çykaryp toý etsem, agtyk çoğluk söýüp maksada ýetsem, birden şeytan gelip arkamdan ise keypimi borcumdyryňa salma var. Rızkıl devlet bergen awray bilen, bir teňe berseňem barlygy bilen, oğul bergen Allah'ım ärligi bilen oğlu iyil günümderiňe salma var. Bir gün edid Allah'ım bir perman bersen, munna höşür dekat bermeli bolsun. Goý meniň jüýümde bir teňe bolsun. Behwidimi.
jomartlıktan öňe salma bar. Ine klasslardan soňra öýlenýän ýigidin dostlary bilen bilelikde döwletde maşgalanyň täze garyndaşlary, änkli gudaly mehmanlarym ýaşlarymyň ýanyna bagystyň başyna teklip edýän. Ýöreýte ýaşlar bilen bilelikde bagy şampanyny, süýjülük tortuny dağıtmak üçin änkli gudaly mehmanlar öýlenýän ýigidin dostlary. Hemme jaňydy ýaşlarymyň ýanyna bagystyň başyna çagyrýan. İşlärleriňizde şähtiňiz açyk bolsun mehmanlar.
ehli gudulma ihmallar. Yaşlar bilen bilelikte bağış şampanı, seyircilik tortunun dağdalarından sonra devletin ozun ehli, maşkalan dağlarını ehli, ağayın qarındaşlarını, ayratinam, mehrivan ağalarını ulu hormatlar bilen yaşlarımın yanına çağırıyam. Yürüyte yaşlar bilen bilelikte seyircilik tortunun dağıtma için. Devletin ozun ehli maşkalan dağları, ehli ağayın qarındaşları, hemmecäňide yaşlarımın yanına bağışların başına teklif edeyim. Yürüyte yaşlar bilen bilelikte seyircilik tortunun dağıtma için. Devletin ozun ehli maşkalan dağları, ehli ağayın qarındaşları, hemmecäňide yaşlarımın yanına çağırýan. Gelli seder berjek udok mendillen. Doğumluluk bilen kalıwny dilen. Kiň saat bahasyna yetmez şol güllen, ejeli ýyllaryň gadyryny bilen. Bar wagty syýlan, bar wagty ogşan. Soň öpseňde geçmez toprakdan demin. Temiz gözlerini galmasyn arman, ejeli ýyllaryň gadyryny bilen. Biçe hormat goýun ene diýdiler. Ady dillermizde doğa diýdiler. Bir gezek yıkmaklık enänin göňünden ömür geçilmejek günä diýdiler. Dağları bağları bedeýän guşlar. Geçse de her näçe tomuslar guşlar. Enesiniň ýasany köwürtgesini hiç haçan, hiç mahal unutmazmışlar. Etmeli diýseler birine gadary. Hökman töwerekden gözleme hydary. Bilgini syýlamaly baýlygyň şudur. Olar sana iň mehriban insandary. Biri ejeň, beýleksem kakandary. Ýykylanda diýdiň öpmese ýeri. Awunmadyk bolsaň soýlan deri. Dolup daşan mahaly dünýäň keseli. Olar ehli urgulary dağdandary. Biri ejeň, beýleksem kakandary. Söýüp eklejekdir çöreksiz wagtyň. Sorap iýdejekdir dereksiz wagtyň. Hatta sen hiç kime gereksiz wagtyň. Hemme dağasa da olar galandary. Biri ejeň, beýleksem kakandary. Döwlet ozun ehli maşgalan adalar, ehli ağayın qarındaşlary emmejeňide ýaşlarymyň ýanyna bağışların başına teklif edýän. Ýaşlar bilen bilelikde süýjilik tortunyny dağıtmak üçin Ayratinam Şöhrat agany synar gelenjänem ýaşlarymyň ýanyna çağırýan. Ne diýdi adamlar, hormatly ihbarlar, döwleti ozun ehli maşgalan adalary, ehli ağaýyn garyndaşlary, ýaşlar bilen bilelikde
Süýjülük tortunun dadiyan portretlerini yürüyte bugün Davroltoy münasibetli Şöhrat Aganyň mehriban perdendi Selviniyaz jigimiz Kakamzan aydymy bilen davaramız dowam edýär. Hemmejemiz owadan aydymlary dinleýäs. Davaran owadan portretlerini. Yürüyte Şöhrat Aganyň mehriban perdendi Selviniyaz jigimiz davaramız dowam edýär. Yürüyse mehriban kakasını yansat devam ediyor. Oğudan aydımayın. Kiçilikten sen adıma kuvanım, ulalansam ağarayına dayanım. Kiçilikten sen adıma kuvanım, ulalansam ağarayına dayanım. Kakandan sen adıma dua kılsam, Kakandan täkligünden nuskalsam, Kakandan adın bilen bey olsam, Kakandan sen wefany oglum olsam. Ağlap durkam deydi, ağlama barkam. Zada zahret berin, demalıp durkam. Hatta gam çekmegen dünyada yokam. Şeyli mehrivanlı kakam sözleri, şeyli mehrivanlı dädem sözleri. Alırdım men gökten uçan durnami, Kakancanı yitirdim men armanlı. Alırdım men gökten uçan durnami, Kakancanı yitirdim men armanlı. Kakancan sen adına dua kılsam, Kakancan täkligünden nuskalsam, Kakancan adın bilen bey olsam, Kakancan sen wefany oglum olsam. Kakancan sen adına dua kılsam, Kakancan täkligünden nuskalsam, Kakancan adın bilen bey olsam, Kakancan sen wefany oglum olsam. Kakancan Bir el çarpılığlı mehram ihbanları. Hay söyleme. Çok sağ olsun hocam. Sağ olsun. Ehte doğun qarındaşlar. Yaşlar bilen bilirikti. Süýjülük tortunun dadiýalary. İstäderiňiz. Şeňtiňiz açyk bolsun mehram ihbanları. Indi biz dawaramyzy garaşdyrmadan ýürüýte dawaramyzy Cennet Gyýdyň bagy toýanşymy kiçiräjik konkurs bilen dowam edýäs. Tanzymyly ýaşlaryň ählisini
toymada gatnaşýan ähli mehmanlary, orta tans meydan şamyda şagyrýan kimne kimi gowy tans edip bilse, ýürüýtüp Cennet Gyýdyň agasy Şöhrat aganyň adyndan garaşylmadyk sowgat garaşy mehmanlary. Ähli mehmanlar tanta şagyrýan klasyşyr, gudaly mehmanlar kimne kim gowy tans edip bilse, ýürüýtüp iň gowy tans eden adamy garaşylmadyk sowgat garaşy. Ýürüýtüp siz mehmanlar üçin çoğulu saz davaramızda devam ediyor. Hemme şeyimiz saz ediyoruz. Ähli mehmanlary tansa şagyrýan. Sen tansuya. Bayraklı saatler devam ediyor. Dans ediyor. Sen de şeyiniz birlikte. Yeah. Malası, malası. Malası. Meneta, maestro. Meneta, köp sağ olsun aydan. Indi bir saktan bal giýen delýän adyr. Tansı bir
İkişek devam edýär. Kansaşlardan bir iki sansy. Budalardan bir ikisi ona berda ikisi tayin. Bana iki adam. İn gowy tansydan iki adam. Saktan giňeldiren ha çeken şagylar. Indi budalardan bir özüne göwniyetden bir iki sansy bolsa, kansaşlardan iki sansy bolsa bolýar. Gel kim tansy etjek bolsa gel aýda. Gel kansaşlardan saktan giňeldiren ha çeken şagylar. Bırak qıra çekileliğini. Naklan saçlardan iki sabah. Gel serik tədava. Qudalardan sansı. Gel qudalardan bir ikisi olmalı. Yine bir gerek bırak. Hani yine bir qıydı olsa da oluyor qudalardan. Ne boldu? 2, 4, 6 oltan sedyalar. Saktanım giňeldi mektubalar ha şeyden reaktör oluyor. Giň reaktör oluyor. Yine de şoğullu saz devam ediyor davramızda. İn qovutan eden adamı Şöhrat ağanın adından qaraşılmadı bayrak qaraşı. Gitti payaqlı. Sen tansuyum işim qoşulmalıdan qıranak duruyas mektubalar. Saktanı giňeldiyas bradırak. Sağ olsa koyuyor ya. Sağ bir Hani yardım ol der, yardım ol der. Sen tansuya. Sen oyna. Son bir killa. Yeah. Stop. Evet abi. Haydi tuğalım. Çok sağ olsun haydi. Ene şu önüme dölen şu kudalardan hem şu kıydır oynadılı. İki çak. Giňe diye sahnanı. Bir qowu sağdı. Yürüytü. Tans ediyenler için bir ovudan sağdadır davaramızda. Saklanım giňeldeliň hiç kimin qoşulmaly däl. Diňe jürşülükse davaramız devam edýär. Gitsana. Maestro, payaqly. El sarpıp bollo yaz mihmanlary. Yeah. Поехали, поехали. Окей. Gel. Hani kime veriyorsun? Şu yigit diyenler buraya çarpsın ihbarlar. Şimdi bir doğunumuz diyenler buraya çarpsın. Nesiye versin. Şimdi yine de konkurs devam ediyor. Yani sen koşulma böyle ama. Yine de kovu tansi eden adamı yine de karışılmadık bayrak karışıyor. Hem de tansi etsin idinin kovularını ödeme sayılavalıyız. Gitti payaqlı yine de devam ediyen şoğul aydımla tans sağdarın aslında. Hem de jemle tans ediyen övünü gövde etiyen qeydar yigitler üçün.